Gahrman arkadamydyň başyna başlan ykdysady özgertmeleri hemde hususiýetçilik gollamak üçin döredil mümkinçilikleri berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe arkadaly gahrman serdarymyň başçylygynda täze derejä çykýar. Öňde barjy dünýä tejribesini üstünlikli özleşdirip, önümçülüň gerimini barka giňeldiýän hemde önümleriniň görnüşlerini ýygydarly artdyrýan hususy düdümleriň biri de Türkmenistanyň senagatçylar we telekeşler birleşmesiniň agdasy bolan Geljege Miras hususy kärhanasydyr. Bu ýerde ilk başta öňdürilip başlanan önümler polipropilen çyýmalynyň plastik önümleri we polipropilen haltalardyr. Häzirki wagtda kärhanada ýerli çyýmaldan plastik önümleriň 20 gulay görnüşi öndürilýär. Durly gowrumdaky polipropilen haltalar kärhananyň esasy önümleriniň biridir. Olar adyk we hime senagatyna, owa hojalygyna, gurulşykda we beýlek pudoklarda giňden peýdalanylýar. Haltalar taýýarlamak üçin peýdalanýan esasy mal bolan polipropilen kärhana Türkmenbaşdaky Newtaýtadan işleýän zawodlar toplumundan getirilýär. Sargyt edijiginiň tehniki talaplaryna baglykda polipropilen matasynyň berkligini hemde çyýylygy durnuklygyny ýokarlandyrmak üçin ýörüýte goşundylar ulanylýar. Alınan mata toplary ýörüýte enzamlarda zerur ölçeklere görä böleklere bölünýär. Ähli işleriň awtomatlaşdyrylan görnüşde amala asyrylmagy önümi berilen ölçeklere laýyk gelmegine mümkinçilik berýär. Soňra alynan önümler tikin bölümine uradylýar. Tikin tapgyrynda polipropilen matany we beýleki bölekleri birleşdirmek arkaly haltalar taýýarlanýar. Önümçülük kärhanasynda öňde barjy kompaniýalaryň innowasion tehnologiýalaryň peýdalanylmagy hemde işleriň sağlaşy ýoly goýulmagy ýokary netijeler gazanmagy mümkinçilik berýär. Kärhananyň önümçülük kuwaty her aýda plastik önümleriniň 350 tonnasyny öndürmäge niýetlenendir. Kärhanada barlahana işkem ýokary taýyklykda alınıp barylýar. Plastik önümler içerki bazarda sarp edijilere ýetirilýär. Şeýleke Russiýa Federasiýasyna, Belarus Respublikasyna, Türkiýe, Azerbaýjana, Owganistana eksport edilýär. Täze önümleri öndürmegi ýoly goýmak bilen birlikde goşmaça iş orlaryny döretmek Geljege Miras hususy kärhanasynyň esasy wezipeleriniň biridir. Kärhananyň hünärmenleri öndürilen önümleriň hilini ýygydarly ýokarlandyryp, täze önümçülükleri ýoly goýmak arkaly ýurdumyzyň ykdysady ösüşlerine münasip goşunt goşmagy maksat edilýär. Tejribeli işgörler bu urda döredilýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize hemde gahrman arkadamyda alkyşlarylaryny aýdýarlar.